Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız üç tane soru soraptır. Şöyle diye, Esselamu aleyküm. Birinci soruyu, Ayetul Kursi barada soracaktım. İnternette dinledim, qowurdum. Benim yakinlarıma misal getirenim düşen ulanyan, doğrum kaşol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi mi ki? Yani Yaradan'ın kursusu asmanları kurşap alar. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kursuyun ululuğuna misal verip 7 kat asman kursuyun yanına bir çöle atılan yüzük yalak diye. Eğer kursu şoň yalak ulu olsa arş ne derecede uludur beyiktir deyip misal veriyor. Doğrum kaşol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem misal getirdim ki deyiptir. İkinci soruyu, her namazdan son Ayetul Kursi'ni okumak hukman mıka? Bana diye duyduruş verildi diye, hukman okumalı yoksam namaz bitmez deyildi diye, doğrumuş oluyor, namazdan son ya da İslavura okumalı mıka deyiptir. Üçüncü soruyu, imanımı arttırmak için neyemi okumalı kam, yaltalığı basar yalak deyiptir. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Birinci sorunun cevabına gelsek musulman doğanlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kursun ululuğuna misal verip 7 kat asmandan ululuğuna misal verip yankı aydan sözlerimizi aydıptır mı, aytmanlar mı? Ondan ön bellak geçmeli zatlarımız ve bizim akidamız Ehl-i vel Cemaat'ın İslam akidesi Kur'an'na haber verilişi yalak 7 kat asmanın badığına bir iman edilir. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de neçe yerde aydiye 7 kat asmanı yarattı diye. Yine de Kur'an'la, sahih hadislerde, selef-i salihinin sözlerine, akide kitaplarımızda, tefsir kitaplarımızda haber verilişi yalak 7 kat asman ve 7 kat asmandan sonra kursu ve ondan sonra su ve ondan sonra arş ve arş mahlukatın musulman doğanlar in depesi, in yukarısı. Kalan hem mahlukat neymi bolsa arşın aşağına. Ve Allah Teala hem neymi mahlukatından ayrı arştan hem beyikte. Şunu aydanımızdan sonra musulman doğanımızın sorağına gelsek, çünkü biri bilen bağlanışıklı. Sahaba, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabası İbn Mes'ud radıyallahu anh şöyle diye 7 kat asmanın aralığı vardı, beyikliği vardı. An İbn Mes'ud radıyallahu anhu kal بين السماء الدنيا والتي تليها 500 عام وبين كل سماء مسيرة 500 عام وفي روايات وغلظ كل سماء مسيرة 500 عام وبين السماء السابعة وبين الكرسي 500 عام وبين الكرسي وبين الماء 500 عام والعرش فوق الماء والله فوق العرش ولا يخفى عليه شيء من أعمالكم diye İbn Mes'ud radıyallahu anh dünya asmanı bilen ondan sonraki asmanın ağırlığı 500 yıl uzaklıkta diye. Yani ne dedik? 7 kat asmanı Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Yaradan'dan haber veriyor. İbn Mes'ud radıyallahu anh diye dünya asmanı bilen ondan sonraki asmanın ağırlığı 500 yıl uzaklıkta. Ve her kat asmanın ağrısı 500 yıl uzaklıkta diye. Başka bir rivayette geliyor ve her asmanın hem her katının kalınlığı 500 yıl diye. Demek ne yapmalı Müslümanlar onlar? 7 kat asman ve 7 kat asmanın her birinin ağırlığı 500 yıl uzaklıkta ve buna koşmaça her kat asmanın kalınlığı hem 500 yıl. Yani ne derecede ulu beyik bolan zattan gurrun ediyor Müslümanlar onlar. Devam ediyor İbn Mes'ud radıyallahu anh. 7. kat asman bilen kursuyun arası 500 yıl. 7. kat asman tamam oldu. Ondan son kursu var dedik ama o kursunun ağırlığına ahiletti o da 500 yıl. Kursu bilen suğun arası hem 500 yıldır. Çünkü kursu var rivayetlerde ondan son su geliyor. Ondan sonra olsa diye ne arş vardır. Sudan yukarıda arş vardır diye.
Allah Teala bolsa arşdan hem yukarıdadır diye. Emma sizin ediyen amallarınızın hiçbiri Allah Teala gizli değerler, yani ol ehli zattan haberdardır diye. Yani İbn Mesud radıyallahu anh bize bu sözünü 7 kat asmanın aralarının uzaklığı ve her birinin kalınlığını, 7 kat asmandan sonra kursun badığını, ondan sonra suğun badığını, ondan sonra arşın badığını ve ondan sonra Allah Teala arştan hep yukarıdadığını bize haber veriyor. İbn Mesud radıyallahu anh'ın bu sözü nerede geçiyor? İtibarlı mı? İnanıp biliyas mı? İbn Mesud radıyallahu anh'ın bu sözü Müslüman doğanlar İbn Huzeyme rahimahullah Sahih kitabı var, şuna geçiyor. Kitab-ı Tevhid adlı eseri var, şuna geçiyor. İbn Huzeyme kim diyecekler için? İbn Huzeyme ehl-i sünnetin ulu imamlarından bir imam. Hatta kavverenler tarafından kavverlup İmamul Eyyimme, imamların imamı, Şeyhül İslam yalakına adlar verilen İbn Hibban, İbn Kesir, Daraqutni, İmam Zahabi, Hafız Zahabi yalakı ulu alimler, ehl-i sünnetin ulu hafız alimler tarafından övülen ve alimler tasdik edilen alim İbn Huzeyme. Bu İbn Mesud radıyallahu anh'ın bu sözü onun sahihine geçiyor, Kitab-ı Tevhid'de geçiyor, başka da neçe tefsir kitaplarda geliyor. Yine de İmam Zahabi hafız, adam Türkmen alimimiz, Ulu deyip eseri var. Şol eserinde İbn Mesud'un bu sözünü aydiye ve sahihdiğini, İbn Mesud'un bu sözünü getiriyor ve bu sözün sahihdiğini aydiye. Yine de Hafız İbn el-Kayyim el-Cevziyye rahimahullah İctima' Cuyuşul İslamiyyin adlı eserine bu sözü getiriyor İbn Mesud'un ve bunun sahihdiğini aydiye. Ve ulemalar diye Müslüman doğanlar İbn Mesud radıyallahu anh'ın bu sözü özünden aytmaklığı mümkün bolan zatlardan delliye. Çünkü gayb ilimine değişli zatlar. Demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitiptir. Onun sonra hem ümmete şunu yitiriyor. Çünkü hem gaybi mesela Peygamberden başka hiç kim bilmeye. Allah Teala biliyor gaybi. Ondan sonra öz peygamberlerine Allah'ın selamı olsun olur. Allah Teala vahiy arkalı hem gaybını bildiriyor. Ama ondan kalan kişiler hem gaybi bilip bilmeye. Şunun için bu mesele İbn Mesud'un özünden aytacak meselesi değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitip aydan meselesi diye ulemalar. Bu 7 kat asmanın aralığı, beyikliği birbirine bolan uzaklığı baradaki kurulum. Şimdi gelsek asıl soruda sorulan soruğa Ebu Zer el-Gıfari'den rivayet ediliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyle dinini aydılıyor. Bu Peygamberimizin Ebu Zer radıyallahu anh'tan gelen rivayet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü rivayet edilen hadis, Taberi tefsirine, Kurtubi tefsirine, İbn Kesir'de, Beyhaki esma ve sıfatına ve başka da kitaplarımızda geliyor. Peygamberimiz dedi diye. Mes-semavatu seb'u fil kursi illa ke halkatin mulqatin bi ardin felat. Ve fadlul arşi alel kursi ke fadli tilkel felat ala tilkel halka. 7 kat asman diye Peygamberimiz 7 kat asman kursiyin yanına çöle atılan yüzük gali. Arşın kursa göre ululuğu diye çölün bir yüzüge bolan ululuğu yallıya. Ne gözümüze getirin Müslüman doğanlar biz yani ayttık 7 kat asman var. Ondan sonra Müslüman doğanlar 2 kat asman geliyor. O da 500 yıl uzaklıkta ve onun kalınlığı 500 yıl. Ve şey 7 kat asman geliyor Müslüman doğanlar. Ve ondan sonra kursu geliyor. Ondan sonra su geliyor dedik, ondan sonra arş geliyor. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize aydiya 7 kat asman niye kursun yanına şol aralığı şunca giyin bolan, şunca beyik bolan 7 kat asman kursun yanına bir çöle atılan yüzük yalak diye. Bundan ötürü Müslümanlar ne derecede ulu olan, beyik bolan mahlukatın, yaradılan zatların gururuna da oturuyor. 7 kat asman kursun yanına bir ulu çöle atılan bir yüzük yalacak diye. Çöle gidip gören bolsanız 2 defa geçýän bolyn öz ulağın öz goşuň tapyp bolany. Adaşýan. Şol ulaqan çölüň içine ulaqan goş, ulaq kawat näme gözüňden ýitýär. Gözüň bulaşýa tapmak kyn bolýar. 2 defa 3 defa aşan ýagdaýynda.
Ullukan çölün içinde götürdüler musulman olanlar. Bir yüzük näme? Hiç denizde damca. Ene 7 kat asman niye? Kursun yanına şongalık gidecek diye. Ondan sonra kursudan sonra näme gelýär diýdik? Suw gelýär, ondan sonra arş gelýär diýdik. We kursi we ondan sonra suw arşyň ýanynda ýanky çölüň yüzüge bolan ululugy ýalakda. Yani başgaça aýtsak, kursi hem arşyň ýanynda, Allah Taala'nın arşynyň ýanynda çöle atylan yüzük ýalçakka. Yani gaty uly, gaty beýik, ägirt zadyň gurruna diýär musulmanda onlar. Bu musulmanda onlar bizim şu dünýämiziň özü, intak şu birinji gat asmanyň içinde bolan günüň ýanyna nokat ýalçak suratyny gören bolsaňyz, günüň ýanyna dünýä bir nokat ýalçak kiçik bir zat. Ondan soň başga planetalar, ondan soňra ýyldızlar, ondan soňra başga da bizim bilmediğimiz zatlar gelýär. Ondan soňra näme? Ýanky diýişimizde dowam edýär. Şu taýda musulmanlar onları bellep geçmeli. Ýanky İbn Mesud radıyallahu anh'ın hadisinde haber berýär. Allah Teala arşdan ýokardy. Allah Teala mahlukatynyň aýry we hemme zatdan beýikde. Ähli sünnetin Kur'an we sünnete wara, selef-i salihin wara akidesi şol, inancı şu hil bolmaly musulman. Şey dip inanman Allah Teala ähli zatdan beýikde. Emma kafir şuun kunna içimizde bid'atçı we ýalňyş düşünjeli adamlar we gelip musulmanlara näme diýerler? Yo Allah Teala ähli zatdan beýikde diýmeli däl. Allah Teala ýokardy diýmeli däl. Beý diýsen öz ýandan ýalňyş misal berýär. Beý diýsen diýe Allah ýokardy diýsen, dünýäň o tarabyna adam ýokardy diýse onu nähilek bolýar diýe. Yani öz düşünjesiniň ýalňyşlygy sebäpli dogry zady inkar edip ýör, sözüne onuň dogry hasaplap, dogryny gören adama da ekidip onu näme diýe öwretjek bolýar. Ýa-ni diýdik, dünýäň o tarap bu tarap diýen zat ýok, intaksan dünýäň, ay, ýyldyz näme bar bolsa, bulan hemmesi intak diňe birinji kat asmanyň içinde. Sen diýip bilmeýän dünýä o tarabyna adamyň ýeresine bolýar, o da ýokarymda diýse nähilek bolýar. Bu ýalňyş misal. Allah Teala hakynda bul aýdylmaýar. Sebäbi bizim bu dünýä diýänimiz, dünýäň o tarapy bu tarapy intak bulan hemmesi aýyň ýyldyzyň bunyň näme bar bolsa üstü açylmadyk intak hemmesi birinji kat asmanyň içinde. Ondan soň ýanky diýişimize alaka tertip boýunça 7 kat asman gelýär, ondan soňra dowam edýär galan yaradylan zatlar. Bu Allah Teala ýokarda diýen insan gönü belli bir tarapy görüp şu taýda o tarapda ýok diýdik däl. Näme? Allah Teala ýokarda diýilende arşdan hem ýokarda, ähli zatdan üstün. Allah Teala özünden üstün bolmayan üstün, özünden beýik bolmayan beýik. Allah Teala ähli zatdan beýikde. Allah Teala arşdan ýokarda diýmek, arşa ýa mekana ýa zamana bagly diýmek däl. Bu musulmanyň akylyna bu hil düşünjeler gelmeli däl. Allah Teala hakynda bu zatlar mümkin däl. Allah Teala'nın meňzeşi ýok, deňi taýy ýok. Allah Teala'nın özüniň zatynyň meňzeşi bolmaýyşy ýalakda sıfatlarynyň hem wasyflarynyň hem näme meňzeşi, deňi taýy ýok. Allah Teala ähli zatdan üstün. Allah Teala arşdan hem beýikde. Nähilek beýikde, nädirje beýikde? Allahu alem, biz o zatlary bilmeýäs, o meselelerde girmeýäs. Şonuň üçin musulman doganlar akide meselesinde möhüm hususdur. Şonuň üçin şu ýerde şunu bellep geçmek isledim. Ýanky o tarap bu tarap diýen misal getirip dogry inkar edip gören adamlardan hem ägä bolun. Bu zatlaryň hemmesinde birinji kat asmandyr. Allah Teala arşdan hem beýikdedir. Indi musulman doganlar arş hakynda ýene bellep geçmeli zat. Arş dersiň başynda da diýdim, mahlukatyň iň ýokarsydyr. Nerden bilýäs? Nerden öwrenip buny? Tefsir kitaplarymyzda gelýär musulman doganlar. Misal üçin İbn Kesir rahimahullah'ın tefsirinde Tawba surasının 129. ayetinde açıklap düşünürenne şeyle diye, yani ve huve rabbul arşil azim, ve huve rabbul arşil azim ayetini düşünürenne ol beyk arşın rabbidir deyip ayet ba Tawba surasının 129. ayette şonu düşünürenne diye İbn Kesir rahimahullah ey huve maliku kulli şeyin ve halikuhu li'ennehu rabbul arşil azim ellezî huve sakful mahlukat وجميع الخلائق من السماوات والأرضين وما فيها وما بينهما تحت العرش مقهورين بقدرة الله تعالى وعلمه محيط بكل شيء. Diya İbn Kesir rahimahullah ol Allah Teala beyik arşın Rabbidir.
ayeti. Yani ol ähli zadın eýesidir we yaradyjysydyr. Çünkü ol ulu arşyň Rabbudur we ol arş mahlukatyň iň ýokarsydyr diýe. Sakful mahlukat iň üçegidir, iň depesidir diýe. Mahlukatyň näme? Iň soňudur. Ähli mahlukat İbn Kesir dowam edýär. Ähli mahlukat gökler, yerler we olardakylar, yani ýerdekiler we gökdekiler. Bu olaryň arasyndakylaryň hemmesi arşyň aşagyndadyr diýe. Allah Taala'nın güýjüne boyun bolunudur diýe. Ve Allah Taala'nın ilmi ähli zady gurşap alanlar diýe. Yani Allah Taala arşdan beýikde bolmaklygy, ähli zatdan beýikde üstün bolmaklygy, emma şol uratyň öňünde öz ilmi bilen, bilmegi bilen, kudraty bilen bizi gurşap alan. Allah Taala ilmi bilen bize ýakyn. Çünkü bilip dur hemme zady. Eşitmegi bilen bize ýakyn, bizi eşitip dur. Ilmi Allah Taala ähli zady gurşap alan. Bu birinji soragyň jogaby. İkinji soragy, her namazdan soň Ayetul Kursiýny okamak hukmanmyka? Maňa duýduruş edildi diýe. Hukman okamaly ýoksa namaz bitmez diýdi. Dogry kaşol ýa-da islega görä okamalmyka diýe. Musulman dogan her farz namazdan soň Ayetul Kursiýny okamak mustahapdyr. Yani okasaň sowapdyr, okamasaň günäsi ýokdur. Emma her namazdan soňra hukman okamaly diýip hökm ýok. Yani din bir zady hukman diýmedik bolsa, şul wajib ýa farz diýmedik bolsa, bizim öz ýanymyzdan çykyp hukman diýip Allahyň adyna, peýgamberiň adyna gurulamakda. Her farz namazdan soňra Ayetul Kursi okamaklygyň delili İmam Newawi rahimahullahyň Sunanul Kubrasynda Ebi Umama radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Men qara'a ayetel kursi fi dubri kulli salatin maktubatin lem yemna'hu min duhulil cenneti illa en yemut." Kim farz namazyň ahyrynda Ayetul Kursiýni okasa, onuň cennete girmegine ölümden başga päsgelçilik ýokdur. Ýagny näme? Ölse cennete girer diýdi. Şu hadisi esaslanıp musulman doganlar, alimlerimizden käbiri farz namazdan soňra Ayetul Kursiýni okamak mustahap. Yani okasaň sowaby bar, okamasaň günäsi ýok diýerler. Diýmek näme? Okajak bolmaly. Musulman werde ýalçak bir işte sowap bolsa, şonu sypdyrmaly, däl gaýrat etmeli. Ama hukman nip insanları zorlamak, mecbur etmek bul doğrudur. Namazdan soň, salamdan soň başga da zikirler ba, Kul Halla, Felak, Nas hemmesini okamaly. Ayetul Kursiýni okamaly, başarsan terk etmelidir. Emma näme? Okasaň sowap, terk eden ýagdaýynda da günäsi ýok. Ve şunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim dowamly okasy diýe näme? Ölse cennete girer diye. Elbette bunu doğru düşünmeliler. Hemen İslam amelimi edip yorum. Halal harama dikkat edemek. Namazımı okuyan arkasından Ayetul Kursi okuyan onun gön cennete giriyor. Bu düşünce yanlış. Bu beydiği değil. Kim imana göre, İslam'a göre, şeriata göre yaşasa, halalına haramına dikkat etse, farzlarına dikkat etse, her hareketine Allah'ın radilığına göre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre yaşap görün bolsa, o şun yanılarım şu zatlara da amal edip ötse, şol kişinin näme musulmanlar cennete girmekli umid edilýär. Ýoksa näme her edenin et soňam gitdi namazdan soň Ayetul Kursiýni okap gon cennete girýän, bu bir kişi şeýle düşünmekli mümkin, bu ýalňyşdyr. Üçüncü soru musulman doganlar imany artdyrmak üçin näme okamaly kam? Ýalçalygy basar ýalak diýdi. İmanı arttırmak için musulman doganlar ýaxşy amallar köp etmeli. Allah Taala'ny zikir etmeli. Yani Allah Taala'ny ýatlap durmaly. Allah Taala'ny ýatlap durmaly. Balyk diýene hilek suwa mätäş bolsa, musulmanam diýe, şoňalak Allah Taala'ny ýatlamakly zikre mätäş diýe. Mahardan bismillah diýsoň, alhamdulillah diýip, öýe gireňde çykanda aýdylýan dogalar ýatyp şolar okapdyr. Ýatmakan okalýan aýdylmaly zikirler ba. Oýundan soň aýdylmaly zikirler ba. Gün üçin aýdylmaly zikirler ba, akşam okumaly dilegler ba. Şular musulman öwrenip ýatlap dursa, imanyna täsiri ba. Ve bu doga dileglerini nerden öwrenip bilersiz diýenler üçin Hisnul Muslim diýip kitap ba. Her dersimde şu mesele açylsa ýatlap geçýän
dogadlyk meselesi Hisnul Muslim diýip kitap ba. Orsça Krepust musulmany ne diýerler. Türkçe terjemesi musulmanyň kalasy diýerler. Köpüňiziň elinize akylly telefon we Play Store, Play Market girin ýazyň şu taýda haýsy dille bilýän bolsaňyz dünýäň köp diline terjeme edilen şu dogadly kitaby ba hadisler esasynda görkezlen. Bir musulmanyň bilmeli doga dilegleri. We arapça okap bilmeýänler üçin hem sesli ba. Okap bilmeseň eşitip ýatyp bolýar. Şu doga dilegleri öwrenmeli we Allah Taala ýatlap durmaly. Soň musulmanlar onlar Kur'an-ı Kerim okumaly. Okap bilmeýän bolsaň öwrenjek bolmaly, bilenjäň okumaly. Elinde tercümesi bolsa tercümesinden hem okumaly. Gijeler nefil namaz, tehajjud namaz kılmaly. Ondan soň hepden 1-nji we 4-nji günleri agyz beklemäge çalışmaly. We musulman doganlar günah zatlardan uzak durmaly. Boş we gereksiz, peýdasy günah zatlardan uzak durmaly. Çünki musulman doganlar günah işler imanı ejidledi. Emma salih amallar, ýaşy amallary tutursaň imanyň güýçlenýär musulman doganlar. Allah Taala ýatlap dursaň, gowdadyň gurrunlasaň, peýdaly wagtlar, peýdaly kitaplar okup dursaň imanyň arty berýär. Emma hazır hep peýwetlen bolsaň, boş şuňarlardan günah işlen garasynda bolsaň imanyň ejidleýär. Şonuň üçin birinji etmeli işimiz ýaşy amallar etmeli, günah işlerden uzak durmaly. Ve Allah Teala'dan yardım dilemeli. Bilýän bolsaň ýanky alakka hadiste geçen dogadlylar öwrenmeli. Şolun üstülen Allah Teala dilek etmeli. Bolmasa da öz dilim bilen Allah Teala hemme dilleri düşünýär. Ya Rabbil alamin sana gowy şekilde ibadet etmeklige, namazymy huşugly kılmaklyga, takwa musulman bolmaklyga, sen söýün benden bolmaklyga maňa yardım etdik. Näme Allah Teala'dan dile bermeli. Allah Teala menden dilen kabul edeýin. Misal üçin hadiste gelen dilege misal versek, Ebu Davud'da Muaz ibn Cebel radiyallahu anh diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده وقال يا معاذ والله إني لا أحبك فقال أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Muaz radiyallahu anh diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem golumdan tuttu ve şöyle diye ey Muaz wallahi diye Allah kasam bolsun men seni gowwarýan. Allah üçin men seni gowwarýan. Sana bir zada aýtjak, bir wesiýet berjek, şonu her namazyň soňuny oku diye. Şey diýip aýtdy her namazyň soňuny. Allahumma a'inni ala zikrika ve şükrika ve husni ibadetik. Ya Allah, seni zikir etmäge, ýani seni ýatlap durmaga we sana şükür etmäge we sana gowudyp ibadet etmäge maňa ýardam et diye. Diýmek näme musulmanlar Allah Taala tawfik bermese, Allah Taala kömegi bolmasa, Allah Taala'nın izni bolmasa bolmaýar. Şoň üçin Allah Taala'dan näme dilek edip durmaly. Ya Rabbi, sana gowy şekilde ibadet etmekle, ihlasly musulman bolmaklygy, sen söýen musulmanlardan razy bolan bendelerinden bolmaklygy maňa ýardam et diýip näme dilek edip durmaly. Ýene de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de we başga hadis kitaplarda gelen hadislerine bize şeyle dilek etmekle öwrediýär. Allahumma inni a'udhu bika minel ajzi vel kesel. Ya Allah, ejidlikden, yaltalykdan senden pena gorug dileýärin, sana sığınýaryn diýär. Bu dogadlyň dowamyn ba. Yani nämeden sığınmakla öwrediýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize ejidlikden we yaltalykdan. Diýmek näme musulmanlar onlar yaltalyk basjak bolsaň, ana ýanky diýen kitabym alyp şu dogadlylar ýa tutmaly. Şol kitabyň mazmunyna barsaňyz nirde haýsy dilek okumaly bar. Ya tutýançan ýa-da intek ýa tutup bilmeýän bolsaň, öz dilinden dile bermeli musulman dogan. Ya Allah ýaltalykdan gora wori. Erwet wasflardan, erwet häsiýetlerden men gora wori, ejidliklerden gora wori, ýalňyş ýollardan, şirkden, bid'atdan, hurafadan, ters ýollardan, haram işlerden, munafyklykdan, her hilekke peslikden men gora wori diýip Allah Taala näme musulman doganlar köpürak dilek edip durmaly, Allah Taala'dan ýardam dilemeli. Bu musulman doganlar öz musulmanlığımızı beğenmeli. Neçe milyard insan wa köp bölegi musulmanda. Bu ýa-da musulman doganlar özüňe musulman diýip ähli sünnet bolan bolsaň onu da beğenmeli. Çünki neçe musulman wa emma ähli sünnet de ýalňyş ýolga gelip dur. Ýalňyş ýolga gelip dur, dogry ýolun azan, dogry şekilde Rabbini tanap bilmänler, peýgamberini tanap bilmänler, sahabany tanap bilmänler, hakyky islam tanap bilmänler, gowy şedýän mükemmel bidat ýolda gelip dur. Eger sen musulman bolan bolsaň, bu dogry islam tanap bilen bolsaň musulman doganlar
imanly adam bolan bolsaň, şunu begenmeli, oşun kadryny bilmeli, o goramaly. Mysal üçin bir kişi özüne ulak alýa, gow görýän ulagyny alýa. Näme diýe? Şonu aýap saklaýa, gorap saklaýa. Daşyny näme? Günne goýanok, kölegöler de goýa. Birden günne goýaýmaly bolsa da näme üstüne bir zat ýapýady, näme gün şonu ýakmady ýalaga diýe. Gijeler näme? Bir ses goýa, bir şoňa degse, gıygyryp şoň ses soňa eşdiler ýalakka. Duýduruş berer ýalakka birsen ulagyna degdi diýip. Bir garajagyny bir çyzaýsa da ýüregi ýarlýar, daşyny başga ýerden aýlanýar, başga ýerden çyzyk bamy kady. Näme üçin gowy ýa şoňa ziýan gelmekli islan ok. Ýekje bir çyzyk düşse hem şoňa näme keýpi bozulýar. Bir dünýäwi da çyl, ulag. Ene musulman doganlar bizim imanymyzyň kadryny bilmeli. Bir imanymyza bir çyzyk düşmesin. İmanymyza bir näme ýalňyşlyk geläýmesin, imanymyz ejizläýmesin, günah edip meni imanymı ejizläýmäýin. Hak ýoldan uzaklaşaýmaýyn. Allah Taala maňa nesip edenden soň, elime gelenden soň şu elimden gidiräýmäýin diýip näme kadryny bilmeli. Onuň üçin hem gorap gezmeli. Gorap gezmegine ýene ýanky diýelmez. Salih amel köp etmeli, ilmi artdyryp durmaly, imanyny artdyryp durmaly. Bir agaçda suw beryp durmasaň guraýan meýwe hiç bermeýär. İmanam şoňa alakaly, imanyň bar bolsa, ihlasyny arttırmak üçin, imanyny arttırmak üçin ilm almaly, peýdal zatlar öwrenmeli. Öwrenen we eşden zatlaryň amal etmeli. Ilmi diýenäme öwrenen zatlaryň ilm bilen niýe berkidin, amal bilen berkidin diýe. Öwrenen zatlaryň amal bilen berkidin. Amal ýalak, ýani ilm alýan şonu amal şonu daňýar. Sen bir zat öwrenip şonu nämetsen, amal etsen şonu bagladyň bolýar, özüňde sakladyň bolýar. Şoň üçin näme musulmanlar onlar öwrenmeli we amal etmeli. O şeýle näme öz musulmanlygymyzyň kadryny bilelim musulmanlar onlar. Alhamdulillah rabbil alamin.